etmek zerurlugynyň ýokdugyny aýtdyk. Deyip Mehr agentligi Iragi'nin sözlerinden sitata getirýär. Emma maglumatda Türkmen resmiler bilen gepleşiklerin haçan geçirilendigi, onu İran'ın Türkmenistan'dan satın alýan gazyny duruzmajakdygy ýa-da onun mukdaryny kemeltmek ähtimallygynyň gözüňünde tutulup tutulmaýanlygy barada anyk maglumat berilmeýär. Şu ýylyň iýun aýynyň ahirinde İran'ın Newit ministrliginiň wekili Muhammed Taki Amanpur öňümüzdäki 10 ýylyň dowamında İran'ın Türkmenistan'dan 30 milliard Amerikan dollar meçöründe tebii gazy import etjekdigini we munyň injenerçilik önümleriniň öwedine amala aşyryljakdygyny aýdypdy. Yeri gelenini bellesek, Türkmenistan öz tebii gazyny 3 ýyl boýunça Hytaýa, Russiýa we Irana aktarýar. Häzirki wagt Türkmen gazynyň esasy bölegi Hytaýa aktarylyp, onuň meçöri ýylly 30 milliard kubometre barabar. Hytaýa aktarylýan Türkmen gazynyň bahasy ortaça 10 milliard Amerikan dollaryna barabar bolup, käbir ekspertler bu serişdäniň aglabasynyň Türkmenistanyň Hytaýdan alan karzynyň hasabyna gidýändigini aýdýarlar. İran resmiýetiniň Tehranyň Türkmen gazyny import etmek zerurlygynyň aradan aýrylandygy barada eden çykyşy Russiýanyň gazyň bahasy bilen baglanşykly dören meseleler sebäpli Türkmen gazyny 2019-njy ýyla çenli satyn almajakdygyny ma'lum etmeginiň ideýanyna gabat geldi. Şu ýylyň sentýabr aýynda Gazprom Türkmen tebii gazyny 2018-nji ýylyň aýagyna çenli satyn almady we şu aralykda baha dawasyna çözgüt tapmagy ynanşyr diýip Kommersant.ru neşri bu kampaniýanyň problemiyasının başlygynyň ornmasary Aleksandr Medvedew salgylanyp habar berdi. Mundan öň ýagny 2015-nji ýylyň başynda resmi Aşgabat Gazpromy Türkmengaz döwlet konserni alan gazy üçin bermeli bergilerini bermezlikde aýplady. Geçen ýylyň iýun aýynda Gazprom ekspert kompaniýasy Türkmenistandan alınýan tebii gazyň bahasyna gaýtadan seretmek şikaýatyny edip Türkmengaz döwlet konserni Stokholmdaky arbitraj sudyna beripdi. Sözümizin ahirine aýtsak, İranyň resmiýetleriniň eden çykyşy barada Türkmenistanyň resmi medeniýetinde halk köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmeýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizi Türkmen özbek serhediniň ýakasyndaky çäkli garnyşlyk atly gepleşik bilen dowam etdirýäris. Özbekistanyň Türkmenistana gelin bolup düşen Dilawer öz ejesini soňky ýoluny uratmak üçin atasy öýüne wagtynda baryp bilmändigini aýdýar. Mundan 10 ýaşyl töwerek ozal daşoguda gelen Dilawer ol mirasyma giýjak almagyny özbek türkmen serhetiniň golaýyndaky ýyla düşün ýeňilleşdirilen wiza düzgüniniň ýatyrylmagynyň sebäp bolanyny aýdýar. Dilawer öz nägilligini bildirip şeýle diýdi. Mundan odol Özbekistana serhet ýakadaky ýylaty hiç ýyly wizasyz 3 gün geçmäge ruhsat berilýärdi. Onuň ýatyrylmagy bilen ýakynlarymyzyň ne toýuny ne de ýasyna wagtyna baryp bilýäs. Gepin gerçişine göre aýatlasak, mundan odol Türkmenistanyň we Özbekistanyň serhetindäki regionlaryň ýaşaýjylaryna ýeňillikli syýahat mümkinçilikleri döredilip, olar goňşy ýurda her aýda 3 gün möhlet bilen wizasyz gidip bilýärdiler. Bu düzgün 2013-nji ýylyň güýdüne ýatyrylandan soň, inni serhet ýakasyndaky adamlar şol sanyny bir wagtlar Özbekistanyň göçüp gelenler hem Türkmenistanyň demirgazyk goňşularyna gidip gelmek üçin 10 günlük wizany almaly bolýarlar. Emma adamlar 10 günlük bu wizany almak üçin Aşgabatda bir näçe gezek gatnamagy mejbur edilýär. Özbek elçihanasyna $170 meçhörünü tölege geçirip, ähli dokumentlerini tapşyrandan soň hem 10 gün çemesi garaşmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Bu ýagdaýyň öz gedeginde serhediň aňarsyna garnyşlary bar bolan Türkmenistanlary kyn ýagdaýa salýanlygyny ünsi çekýär. Daşuwly sonu daýda şeýle gurrun berdi. Bize şunun ýaly habary gelse ýetişip bilmeýäs. Adamny puly bar, puly ýok, puly bolmasa nätip gitmeli. Pul ýok, ýetişip bilmeýäs biz hem 10 günlük mysal üçin 10 günde gelýär, 12-de gelýär wiza bilmeýäs ahir. Osun bize ýetişip bilmeýäs o ölesine ýa kesel bolan bolsa baryp bilmeýäs, wagtynda ýetişelmeýämiz. Sonu daýdanyň kim belleýişi ýaly wizany almak üçin sorulýan pul serişdilerini ödäp bilmeýän hojuluklarym bar. Daşuwly beýleki bir ýylleşimiz 60 ýaşly Şirin daýda talap edilýän pul serişdileriniň ýokdugy sebäpli Özbekistandaky agtygynyň toýuny baryp bilmänligini gurrun berdi. Men gyzym baýynda toy etsen hem şetip geçenimi bilmeýän. Her aýda barýardym gyzym görmene. Indi barmagam ýok, gelmegem ýok.
O da gelip bilmeyen, menen barıp bilmeyen, toy etjek, näme etjegin bilmeyen. Türkmen Özbek serhediniň ýakasyndaky adamlar üçin ýeňilleşdirilen wiza düzgünleriniň ýatyrylmagy diňe bir ýerli latin gelim gidimine däl, eýsem regionnaky suwda satywy hem ýaramaz täsir etdi. Ýeňillikli wiza rejimi ýatyrylandan soň bir tarapdan Özbegistanyň getirilýän adygyň egin eşikleriň bahalary ýokurlandy. Beýleki tarapdan suwdagärler girdeji çeşmelerinden mahrum boldular. Daşuwly Gülaýymdaýda Özbegistany 3 günläp wizasyz sapar edip bilýän mahaly ol ýerden harit getirip suwda edýänligini, bu suwdanyň hojalygy gow girdeji bolanyny gurrun berdi. Inni bolsa ol mümkinçiligiň 3 ýyldan bäri ýokdugyny aýtdy. Şol bir wagtda ýeňilleşdirilen wiza düzgüniniň aradan aýrylmagy Özbegistanyň Türkmenistana geçmekçi bolýanlaryň öňünde hem bükdünçlükler döredýär. Bir Özbegistanly Türkmenistana bir gezek barıp gelmek üçin $115 meçhuruna pul tölemeli. Türkmenistanyň raýaty bolmadyklary şerhetden geçen soň öň 6 gece günlük bolmaly bolsa inni ol 3 gece günlüğe getirildi. 2004-nji ýylyň noýabr aýynda Buharada iki döwletiň prezidentleri duşşanlaryny, raýatlaryň özara gatnaşyklary we serhet ýakasyndaky vilayetlerde ýaşaýan raýatlary ýeňilleşdirilen gatnaw tertibi dogrusyny hökümdara ilalaşyga gelinipdi. Emma ýokurda hem belleşimi diýali 2013-nji ýylda Türkmen Özbek serhetiniň golaýyndaky adamlary niýetlenen ýeňillikli wiza rejimi ýatyryldy. Bu ädimiň sebäpleri we munyň haýsy tarapyň islegi boýunça edilýänligi barada hiç hili maglumat berilmedi. Türkmenistanyň Özbegistan bilen serhetindäki etraplaryna, Lewap we Daşow vilayetlerine 700 000-dan artyk özbekleriň, şeýle de Özbegistanyň Horezm sebitinde 8 000-dan gowrak türkmeniň ýaşaýanlygy aýdylýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeliginde men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda şol dini inançlary sebäpli harby gullukdan ýüzewren 6 adama iş kesilenligi habar berildi. Dini täzirlikleri çap edýän Forum 18 agentligi 2016-njy ýylda Türkmenistanyň suwdunyň ego we şaýatlary atly dini guramanyň 5 agdatynyň harby gullukdan ýüzewremek sebäpli 2 ýyl möhletli şertli tutsaglygy ýene biriniň 1 ýyllyk düzediş işlerine höküm edenligini habar berdi. Maglumatda Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýurdun konstitusiýasynda raýatlaryň inançlary sebäpli harby gullukdan ýüzewremek hukugyny ikrar etmek baradaky çağırışyny ätgermänligi bellenýär şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetynyň çağırışlaryny hem nazara almanlygy aýdylýar. Habar berilişine göre şol Türkmenistanyň suwdy dinçi ýaşlaryň altysyna Jenaýat kodeksining 219-njy maddasynyň 1-nji böleginiň esasynda höküm çykarypdyr. Bu madda parahat döwründe harby gullukdan boyun gaçyran raýatlara maksimum 2 ýyllyk tutsaglykdan ýa-da 2 ýyllyk düzediş işlerine çekilmekden ibaret jezany göz öňünde tutýar. Forum 18 agentligi häzirki wagtda ego we şaýatlary toporunyň agdalaryndan haýsy da bolsa biriniň tutsag astynda galýanlygy barada maglumatyň ýokdugyny, emma ençemel bäri öz dini inançlary sebäpli harby gulluga alynmagyna garşy çykan dinçileriň ýygdyrly suwt edilýänligini belleýär we ozalky ýyllarda olardan käbiriniň şertli tutsaglygy höküm edilenligini, köpüsiniň bolsa tutsag astynda saklanýanlygyny aýdýar. Maglumata göre soňky ýylda harby gulluga alynmagyna garşy çykyp tutsag astynda saklananlygy belli bolan dinçi Ruslan Narkuliyew 2015-nji ýylyň fevral aýynda türmeden boşadylypdyr. 2014-2015-nji ýyllarda ego we şaýatlary dini guramanyň 5 sany ýaş agdaty goşunda mejburi gulluk etmekden boyun gaçyrandyklary üçin suwd edilip, düzediş zähmet işlerine höküm edilipdi. Türkmenistanda mejburi harby gulluga başga alternativ mümkinçilikler göz öňünde tutulmaýar. Dini meseleler boýunça maglumatlary çap edýän Forum 18 agentligi Türkmenistanly dinçileriň öz inançlaryna görä harby gullukdan boyun gaçyrmagy bilen bagly ýagdaýlaryň ýyllar boýy dowam edýänligini belleýär, emma bu meseleni türkmen resmiýetleri bilen diskussiýa etmek boýunça synançyklarynyň başa barman gelýänligini aýdýar. Hususan da Forum 18 3-nji oktýabrda Türkmenistanyň mejlisine
Daşary işler ministrligine we prezidentin ýanyndaky Demokratiýa we Adam hukuklary boýunça institutuna ýüzlenende türkmen resmiýetleri gepleşmekden ýüz öwrüpdir. Forumun 8 Täzelikler Agentliginiň habar bermegine görä Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetiniň şol Türkmenistany eden çağırışlarynyň arasynda harby gulluga derek alternativ grajdan gullugyň hödürlenmegi öňe sürilipdir. Türkmenistanyň täze konstitusiýasynyň 58-nji maddasy goranyşy her bir raýatyň mukaddes borjy atlandyrýar we harby gullugyň her bir erkek raýaty üçin hökmanydygyny aýdýar. Türkmenistanda goşun gullugyna alternativ gullugy hödürlemek baradaky kanunyň taslamasynyň 2013-nji ýylda düzülenligi barada maglumatlaryň bolanlygyny Forum 18 agentligi belleýär. Türkmenistanda 18 we 27 ýaş aralygyndaky erkek raýatlary harby gulluga alınýar. Goşundaky mejburi harby gullugyň möhleti 2 ýyldan ibaret. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerine nowatdaky çağırış ýa-ni ýakynda elan edilip, oktyabr-dekabr aralygynda gulluk möhletini tamamlanan etkerler ýaşlyga goýberler. Harby gulluk ýaşyna ýeten ýaşlar goşun alynar. Türkmenistanda goşunda gulluk edýänleriň sany, dinçileriň sany we hatda ýurduň ilatynyň umumy sany barada resmi statistika maglumatlary köpçülige ma'lum edilmeýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmen hökümeti ilatyň muht suw, gaz we elektrik togy bilen üpsünçiligini doly ýatyrmak meselesini öwrenýär. Muht hyzmatlary ýatyrmagy 2 ýyl bäri prezidentin haýyş edip gelýän türkmen ýaşullary ilatyň şeýle ýeňilliklere mundan beýlek mätäç dälligini ýaňy ýakynda aýtdylar. 14-nji sentýabrda Aşgabatda geçirilen ýaşullar maslahatynda Türkmenistanyň prezidenti bu meseleni öwrenmegi hökümete tapşyrdy. Türkmenistanda muht suw, gaz we elektrik togy 1993-nji ýylda ilata berilip başlanypdy. Soňky ýyllarda bu hyzmatlaryň belli bir bölegi ilata muht berilipdi. Daşoğuz welaýatynyň Görogly etrabynyň Mahtumguly adyndaky Daýhan birleşiginiň 50 ýaşly ýaşaýjysy Kärendeçi Selviniyat Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşliginde häzirki wagtda ilata berilýän ýeňillikleriň ýatyrylmagynyň ilat köpçüligini agyr güne saljakdygyny aýdýar. Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren bu söhbetdeşligini dikkatiňize hödürleýäris. Türkmenistanda ilata berilen muht hyzmatlaryň döwlet gaznasyna agram salýarlygy barada, şol hyzmatlaryň ýatyrylmak ähtimalynyň bardygy barada gurrun barýar. Bu barada soňky döwürlerde geçirilen döwlet derejesindäki ýygnaklarda döwlet ýolbaşsam agzak geçýär. Mysal üçin şu elektrik togyny, tebi gazy, agsuny tölegli hyzmata geçirseler, dol tölege geçirseler, şonda ilatyň ýagdaýy nähile bolar? Ilat şoňa taýinmi? Ilata agram düşmezmi? Elbetde agram düşer. Sebäbi halky ýerlerde iş ýok. Diňe şol malgary, patradyňa berip duran atlary ýok. Elbetde agram düşer. Sebäbi hatda özüme de agarlyk düşer şu. Halkda pul ýok, işsizlikler kän. Her hojulukda doğrusa her hojulukda işlemeýänler kän. Her hojulukda bir adam işlemeýän hojuluklar bar. Mal wakyarlar, şeýle gapdalynan işlemäge diýerler. Aşga tarapda firma gidip şüýt gazanjy edýärler. Kıyın, elbette kıyın. Nämetçi olur. İyice işçilikleri gaýga taşýar. Aýlyk güllük bolmasa, şolarda şu hemmedatlar tok, suwga, pullu elbette olan hiç bermeýän ýagdaýlar ýok da. Nädir? Wagtda şu datlar elbette ýeňillik berýär. Özüň taşytly ýakdan hiç tölegi ýok da, özüň taşytly ýakmal da ýöne. Çağanyň pasawiýasynyň oturan maşgalary kän. Diňe malgary, şeýle tog işler bilen meşgullanyp şeýdip günni görüp oturýarlar. Halky ýerde demem kän. Ýeňillikli berilen nahar duduny alýaňyzmy? Alyaz. Ähliге tuvalýan aýdam. Ya aýda del. Her 6 aýdan bir gabal ýetsa, olar berilýär. Döwlet tarapyndan ýeňillikli berilen hyzmatlaryň ýatyrylmagy üçin döwlet derejesinde geçirilen ýaşullar maslahatlaryna gatnaşan ýaşullar şular tagalla etdiler. Şular hemişe bir zady teklip etmeli bolsa, şolar teklip girýär ýygnaklarda. Näşi gady togum dol tölege geçmeli diýen ýalyk şeýle gurrunlar şolar gozgadylar ozal ýygnaklarda. Esdiňizmi? Esdik. Indi siz şoňa nähile garaýaňyz? Şeý ýaşullar näme üçin egerde halka agram düşjek bolsa, halkyň güzerany kıylaşak bolsa, ýaşullar näme üçin şu teklipleri girýärler? Şu barada pikiriňiz? Şolar men näde ordy pikir edýän.
Pensiyat vardır. Köprek pensiyalendirler. Dokun astyna gamy ýok şolaryň. Ýaşyldan şu pikirmene goldamak dogrusu da. Hojuluklar vay, tuğumuz muğutdi, qadımız muğut, tuğ haçan oda tavli, ona hojuluk hemmemiz hoşal o, dimde hoşal. Yönküler arandım o, ona toğumuz diyden gelip dur, qadımız diyden gelip dur, yöne qışta bir aram qad etmesilik etmeyi, hemmedat. Yönküler da tamdıra da ot yakardık, odun indi qada geçirildi. Edettik, ona yerda 2-3 tölegli kıyınçılık köp bolýar, diňe bizler hemmelerim kıyınçılık çekýär ana ýerde. Habarçymy Sultan Atçylowanyň Daşogut vilayetiniň Görogly etrawynyň ýaşaýjysy Selvi Niyaz bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlyk radiosyny dinleýärdiňiz. Efirde habarlar gündeligi. Demirgazyk Gündogor Awganystanda howpsuzlyk şertleri dartgylygynda galýar. Gunduz şäherinde Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda uruş barha möwjeýär. Gunduz welaýatynyň soňra Baglan welaýatyna da jeňçiler hüjum etdi. Welaýatyň iki etraby jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Baglan Gunduz şaýolunam jeňçiler kesdi. Şu ýagdaýlar barada men Şaýmerdan Olumrady sizi kabuldan tanıştyrýaryn. Demirgazyk Awganystanyň Baglan welaýatyna da jeňçiler şu gün ýagny 4-nji oktýabrda her ýandan hüjum etdi. Welaýatyň merkezi Pulxumur şäheriniň golanynda hem Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk barýar. Baglan Madar şaýolunam jeňçiler ýollagçylar üçin ýapdy. Baglan welaýatynyň polisiýasynyň howpsuzlyk boýunça adaratynyň başlygy Emirgül Husayn Xelyň aýtmagyna görä, şu gün ýerden jeňçiler 4 tarapdan hüjuma başlapdyr. Çaknaşykda hüjumçylar ýetki çekipdir. Awgan güýçlerine de uruşda ziýan ýetipdir. Ýagdaý dartgylygynda galýar. Baglan merkezinde hem jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk dowam edýär. Ýollarda jeňçiler göhem salýar diýip Husayn Xelyň bildirdi. Giri talur bajin şuru sewa, oçu istiqamatu wa. Taruz dedi aw talafatam lari, umri pe jay pati. Uruş sebäpli halk öz üýjaýyny terk etmäge mejbur bolupdyr. Pulxumur şäherinden hem halk gaçyp çykýar. Abdulkadir ýaşaýan mahallesinden bosup çykypdyr. Asudy ilat uruşda yaralandy. Yaralılar hem öz üýjaýyny terk edýär. Hemmeler gaçyp çykmaga synanýar. Ýagdaý has agyr. Dukanlar bu iş yerleri yapıldı deyip Abdülkadir gurrun verdi. Xonara mondim xoda kaşidim. Zaxmi u digiru namona taraf arab devo. Kullagi bar omada da misarak omada roýs. Gunduz şäherinde hem aldym merdimli söwüş barýar. Jeňçiler halkyň üýlerinde ýerleşipdir. Ýaşaýyş jaýlarda talep milletalarynyň bu kunandygyny Gunduz welaýatynyň hakimi Esedulla Omar Xeylem tasdiqlady. Jeňçileriň arasynda janyny geçen hüjumçylaryň hem bardygyny hakim belledi. Bazı korunu ki keçirte talip zanuna mahfi kırıvi köpümmeyin intihari caypıcay kırıy. Awganystanyň Gorunmak ministerleriniň metbuat wekili General Döwlet Weziriniň aýdysynça Gunduz şäherine ýürüýte güýçler hawadan düşürilipdir. Olar Gunduz şäherini jeňçilerden ara salamaga başlapdyr. Gunduz şäheriniň daştwuragynda çatışyk bar. Jeňçilere garşy güreş üçin giň gowrumly harby operasiýa başladylýar diýip weziri nygtady. قطاعات خاصی ما داخل شهر تصفیه را شروع کردن. در اطراف شهر قندوز تحرکات Gunduz welaýatynyň yerli geňeşiniň deputatlarynyň hem jeňçilere garşy göreşe gatnaşandygyny Awganystanyň içeri işler ministerleriniň sözçüsi Siddiqy aýtdy. Yerli geňeşiniň agdalaryna ol minnetdarlyk bildirdi. Jeňçileri Gunduz şäherinden gowy çykarmak üçin Awgan güýçleriniň alada edýändigini Siddiqy ma'lum etdi. در حال حاضر یعنی اهمیتی ما شاهد بودیم که شمار از اعضای شورای محترم ولایتی قندوز Gunduz welaýatynyň 9 etraby bar. Welaýatyň 3 etraby Täjikistan bilen serhetleşýär. Kalaýdar etrabynam jeňçiler arada basyp aldy. Bu etraby hökümet güýçleriniň ýedine gaýdyp alandygyny yerli resmiler habar berdi. Ýöne Kalaýdar etrabynyň obalarynyň aglabasynyň henidem talep söwüşçileriniň ýeçiliginde galýandygyny Gunduz welaýatynyň welaýat geňeşiniň deputaty Seyit Esedulla Sadat aýtdy. Kalaýdardan 64 başlapdan 20 başlaryny aldy. 44 başlar Talibanlaryň elinde.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Siriýada barýan urşy toktatmak boýunça Orsiýet bilen inni işleşmejekdigini iglan edenden soň, Birleşen Milletler Guramasynyň Hawpsuzlyk Keňeşi ataşyklaryň gaýtadan besedilmegini gazanmagy seýlenişdi. Ýöne Moskwa çal terekede geçip onuň bu tagallasyny bewetledi. 3-nji oktýabrda Fransiýa bilen Ispaniýa Siriýanyň Aleppo şäherinde barýan hawa kampaniýasyny derhal toktatjak bir çäre barada Hawpsuzlyk Keňeşiniň razylygyny almaga seýlenişdiler. Ýöne Orsiýet muny ýol almak mümkinçiligi ýok diýip reddetdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Siriýa boýunça ýürüýte wekili Stefan de Mistura Amerika bilen Orsiýetyň ataşyklary besetmek baradaky diplomatik tagallalarynyň netije bermendigine özüniň gaty gynanýandygyny, ýöne siýasy çözgüd üçin edýän basyşyny dowam etdirjekdigini we Siriýa halkyny tükönüksiz zorlukly konfliktde ýeke goýmajakdygyny aýtdy. Fransiýanyň Birleşen Milletler Guramasynyňky ýeşesi François Delattre biz Aleppo'da barýan gyrgynçylygy soňlamaga gönüktirilen tagallamyzy Hawpsuzlyk Keňeşiniň goldamagy üçin elimizden geleni adamzada başartýan ähli zady etmegi özümize boş taýýar dedi. Orsiýetyň elçisi Vitali Churkin muňa derrew karşı çykyp aviasiýany ara goşmalyk terroristleriň islerini etmegine ýol açar. Bu bir gerçekli teklip bolmaz dedi. Men düşmançylygy toktatmaga hiç bir mümkinçiligi ýok rezolýusiýany Hawpsuzlyk Keňeşiniň beýleki agdalarynyň hem köpesi oňlary edemok. Rezolýusiýa kabul edilende bir zat bolar diýip kabul edilýär diýip Churkin aýtdy. Churkin üstümizdäki hepdäniň aýaklaryna geňeşde sese goýuljak çäreni Orsiýetyň veto edip etmejekdigini aýtmasa da uçurlaryň ýere ýendirilmegi bir taraplyň ýaragsyzlanmak bolar. Moskwa muny kabul etmez diýip gaýtalady. Churkiniň aýtmagyna görä Siriýadaky krizisi çözmegiň en gowy ýoly terroristlere karşı güýçli sağlaşykly herekete geçmek. Siriýanyň prezidenti Beşar el-Asadyň güýçleri Orsiýetyň uruş uçurlary şeýle hem Iranyň goldamagy bilen günnegar Aleppony ele geçirmek üçin seweşýär. Siriýanyň en guly şäheri bolan Alepponyň ýarty gozgulançylaryň kontrollygyna. Bu ýerde parahat ilaty degişli 250 000den agdak adam gabawda otyr. Ataşyklary besetmek baradaky gawşak alalaşyk öten hepde çökelbäri Orsiýetyň we Siriýanyň harby uçurlary edýän hüjümleri bilen keselhanalara we su öpçünçiligine agyr ziýan ýetirdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýasynyň taslamasyna kabul ederliksiz we barha artýan zorluga şeýle hem soňky günlerde Aleppo'da hawadan edilýän bombaly hüjümleriň güýçlenmegine gaýrgadap bildirilýär. Siriýa hökümeti insanperwer kömekleriň sagaman gawşyrylmagy üçin hawadan bombalamagy duruzmaga çagyrylýar. Birleşen Milletler Guramasyna ataşyklary besetmek baradaky täze çäre barada çekirilýärke Moskwa bilen Washington parahatçylygy ornatmakda diplomatik tagallalaryň başa barmandygy barada birek-birek günälediler. Birleşen Ştatlar Orsiýet 9-njy sentýabrda ataşyklary besetmek boýunça gelden alalyjykda beren wagdalaryna durmady diýip 3-nji oktýabrda gepleşikleri toktatdy. Orsiýet barada hemmeleriň sabry tükendi diýip Aktamyň sözçisi Josh Ernest aýtdy. Orsiýetyň daşary işler ministerliginiň sözçisi Maria Zakharova hem Washingtony günäledi. Washington alalyşygyň esas şertlerini ýerine ýetirmedi. Öýleriniň işläp düzen alalyşygyny ýerine ýetirmän olar günäni başga biriniň üstüne ýuklajak bolýarlar diýip Zakharova aýtdy. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip otarýas. Sazlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.